Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Azatlyk Radiosynyň dünýäniň dürli ýerinde ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Gepleşigimiziň bugunky temasy daşary ýurtda ýaşamaly bolýanlar. Türlü çeşmelerde soňky wagtlarda daşary ýurtlarda ymykly ýaşamagy başlayan Türkmenistan raýatlaryň başga köpelýänligi öňe sürilýär. Muň bilen baglanşykly Azatlyk Radiosyna da köp sanly hatlar, habarlar gelip bolýar. Inha şu tema bilen baglanşykly bugun daşary ýurtlarda ýaşap beren Türkmenistany raýatlardan Güljahan we Bahar bilen söhbetdeş bolýar. Güljahan, Bahar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk ağam. Salam. Ine söhbetdeşler şu Türkmenistanyň raýatlary näme üçin daşary ýurtlarda ýaşamagy saýlap alýarlar ýa-da ýaşamaly bolýarlar? Siz nähil pikirde? Güljahan senden başlaly, söz sende, soň Bahar bilen dowam eder. Men nähil pikirde, bäýärde daşary ýurtda biz ýaşamyza hormat görýär. Bir iş birdat edetimiz else biziň ýolumuz açylýar. Hökümetten alawymyzy töläp, iş açyp bilýäs, çağlamyzy okuw iyi berip bilýäs. Türkmenistanyny gynanyp aýdýan buny öz ýurdumyzda bir iş açjak bolsak, bir zat etjek bolsak, azan çağany bir okuwa berjek bolan üçin hem işin elini görmeli. Hem merik pul berip durmaly. Hem işin elini seredip durýar. Para hor biziň otaýy. Bizde öz apiskan ora berjek okuwga da pul bermeli. Onda şu Türkmenistanlary daşary ýurtda ýaşamaly edýän sebäp şol durmuş şertlerimi, durmuş kynçylygymy sen pikiriňe görä? Men pikirime görä ýaşama zorlaşdyrýarlar. 6 milyon milletimiz bilen dünýäniň baý ýurduny garyp ýaşaýan bir ülke biziz. Ama bizim milletim garip. Näçe garip? Daşary ýurda gidýän, çağan okuw berip bilýän. O çağan okuw gutaransaň o ýere işe girip bilýär. Bize okuw gutaryp gelen çağlar bir işe girip bilenä, näçe girip bilenä? Hemme şeň eline bir 5 mat görkezmeli ki sen o ýere işe alyrsyň ýa-da howsar gereksen arkanda dagýarlar. Howsar bolmayan garibanlar da sürünüp gezip beremi. Adem zamandan beri bolşýarlar. Kim ezi bilen, ne ezýär? Çağlaryň okuw. Sen näçe çağan bar şu wagt? Men şu anda 4 çağam var. Men şu an arkan yaşayan, näçe arkan yaşayan, men nirek näme tölejeğimi bilýän. Çağlamy nirek iyi berjeğimi bilýän. Nädip ýaşajagymy bilýän. Men şu an bärde birat edesim gelse hökümet elinden tutýar. Bizde böyle zat yok. Bizde näçe ezip bilseler ezýärler. Howsarlaman bäri getiresim gelýär. Ýagdaýym bolsa emmesem getirecek bäri. Yani bizimkiler garrylar bilýäňiz-de. Pensiýalardan wagtyny almasalar otyrlar, şu gara çörek ýeseler otyrlar, hiç kim sesi çykarna. En gynanýan ýerim hem şu. Bizde o ýaşaýar, olar baňarda erwet ýaşaýar. Bahar şu Türkmenistanyň häzir daşary ýurtda ýaşap ýören raýatlary watan terk edip başga ýurtlarda ýaşamaga gitmejek bolup çykalga gözleýärlermi ýa ýok? Siziň bu urda nähili bir tejribeňiz, göreneşdenleriniz bar? Bir deşýän ken bolen açylýan gapy ýok. Tömeletjek ýok. Ýa-ni bu jahanyň aýdýarlar, arkamda biri bolmaly, hökman bir ýokary wezipde işleýän, ýa-da jibin gatlykalyň bolmaly. Para berip bir ýol açylsyn. Ben ara girip bilermi? Bahar bölýän size şu an bärde ýa-ni okuw gutarıp baran çağlar nirek işe girmeli. Bir bahasy bar diýär. Bärde şu an Türkiýede okuwny gutaran inženýer bolanlar, inmerse 2000 dolardan işe başlaýar. Elineki inženýer diplomly. Bizimkilerin burada hem Türkçe hem Türkmençe hem Orsça bildikleri için gazarlaýarny alýarlar bizimkileri. Ona biz aňaryk gidipdi 200 dolara bir saatykda bir çağa wagtyny ýani kowup işlemek üçin para bermeli. 2000 dolar işe girmek için. Ona peýdasy näme aňarda? Diýerler, görýärler. Ýurdumda men değerim ýok. Değer ýerime gitjek diýip diýerler ýa-da. Şoň ýalyk. Hormat radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy daşary ýurtda ýaşamaly bolýanlar. Gepleşigimiziň myhmanlary daşary ýurtlarda ýaşamaly bolan Türkmenistanyň raýatlardan illeşlerimizden Güljahan bilen Bahar söhbetdeşigimize dowam edýär. Hawa söhbetdeşler ine daşary ýurtlara dürli sebäpden giden Türkmenistanyň raýatlaryň şol ýerde galyp ýaşamagy başlandan soň ýanyna öz howsarlaryny, dogan garnaşlaryny we tanışyşlaryny
seçmenlerinem çekýänligi barada gurulmalar bar. Ýani Güljahan sen aýtdyň şu getiribilsem men öz hosarlarymdan bärik getirjek diýdiň-de. Ýöne şu getirenlerem bar diýilýär. Hosarlaryny, çağalaryny, doňarnaşlaryny, tanışmyşlaryny. Şu arada size nähili maglumat bar? Güljahan owal senden soňam bir baharda maglumat alsak. Men hosarlarym getiresim gelýär. Ýöne näşat ýeňem zadym bar. Olar getirin diýdim ýagdaýynda da getirip bilem ha. Okugy toranlary gulluğa ekidýärler. Gulluğa ekidine çağalar. Gulluktan soň 20-21 ýaş bolýarlar. Ondan soň oje göwekler galmadygy üçin gidesleri gelener. Näbärde Türkiýede okularyny guturýarlar, soň uniwersitede ýerýärler, uniwersitede guturanlar 6 ay gulluk edýärler. 6 ay gulluk eden soň taňa kömek edýärler. Bizde ne 2 ýyl çüreden soň aňyrda bir zat edesin gelermi? Edesin gelmi. Edesin gelmediği için ne? Okuda gaýdyn. Ýok, onuň şu daýda galýarlar. Näme bilen garnym doýursa, nerede näme gazanarsın diýip şeýdir sessiz gezip berler. Bahar sen näme pikirde? Bu Güljahan'ın fikri. Yani yakında bir vaka şayet olumda Türkmenistan'da. Bir yaş olan Türkiye'de üniversitede bu toruya Türkmenistan'a gidip halaşar beydin öğlenip ona Türkiye'ye gidiptir. Maşgalasına eyyem başarıyordu alıp çıkıp barayarlar. İkincisiyle emek gidiptir okuvan başka doğun olanlarına başarıyordu çıkarıptır. Şeyde yuvaş-yuvaştan anarda garnaşlık ağzalarını köperde otururlar. Onun şu aydalyan gururlar gelip koğuşan maglumatlar doğru da var şeyle mi? Ha o elbette. Ne için başarıyordu gidenler gaydıp gelesi gelen o. Türkmenistan'la maddi, iktisadi araştırılıp yok. Sen ilmi dama araştırılıp, sen aileni tutyalar, altına beren oklar, sen aileni de şerik kesivalyalar, şehir avatla iştiyer, gazet, jurnal için gereken bel olsa mecbur veriyorlar, zorlap veriyorlar şunu. Gazet, jurnal için kesiyorlar, pensiyon için kesiyorlar, misal için mektepte işleyen olsa, o tayını bu tayını onordu divalyalar. Umum manayda ne sen ailen 30% yan gitti. O ucuyup çocuğu ailen 30% giden son bir maşgalada biri işleyen olsa maşgalada en adamdan 4 yaş adam var. O 4 yaş adam indikaya çelli ağzına çık karşı oturuyor. Bir iç yaş alasın geliyor, miyvacı alasın geliyor, vitaminini burada didiresin geliyor çağlar. Şu an edilen oklar. Et vaktında derler. Ya yiyorlar ya yok. Vaktında yok. Aylık olmayan zaten. Nereden kimyana vitamin? Elbette aylık hem az hem vaktında deren yok. Şunun için maddi, iktisadi araştırmalar içinde şöyle çıkıyor. Hem neler. Yani şu an Türkmenistan'ın ediyeli işine seyredin, Western Union'ları yaptı. Geliyen pulu alıbilen oklar, şu başarı yurtaklar kılsınsın. Şunlar puşman edip, izine dolansın diye götüren işleri bular siyasatta. Seyredin neyle yol alıp oturuyorlar şu an. Ya bir garınlaşın olmalı bankta pulcaşı verecek, donalacak puluna şeydir. Onlar klan bir meyinname dizdiler şu an. Başarı yurtakları bir kapına salma için Türkmenistan'a getirip sonra evine çıkarmalı için şeydi oturuyor. O yürütüp bilerek ediliyor. Bu katı sonsuçta bir edim. Türkmenistan'a ovada burulu oturan cahillerin hemmisinin pulu Başarıysa işlep koyveren uğradan adamdan pulları. Başka ne? 5 milyon aylık bilen ne dip öyselsin adamlar? Şurada. Devlet men yende bir sorama cevap vereyim. Şu an Türkiye'de yaşamada biz diyelim ne bir maşgala, ecesi, kakası, çağası var. Şu ecesinde bir pensiya fondu yok, pensiyası yok. Yani kakasının pensiya fondu var. Şu pensiya fondundan kakası ölen yağdayını durmuşa çıkmadık kıydı var olsa ya da durmuşa çıkıp ayrılan bir kıydı var olsa şu kakası ona seyredip bilen ağını kakası öyle deyip ona bir aylık bağlanıyor. Yollaşına heleyine aylık bağlanır ya. Hükümet şoları şu adam yaşayan yalık şu öye pul gelsin deyip şon yalı ediliyor. Bizde başımıza gelmesin bir yeri ölsün. Öyünü hemen adın elinden alıyorlar. Şu an çıban millet dışarıda yurda gider. Bari sen malın mülkün mal olsa sana sen gradın o. Sana urskot veriyorlar. Şu cayını seni saklıyorlar. Hiç kime vermiyorlar. Bize sen ölmekten daha yediğin geçmenin öyünü boşalttırıyorlar hükümetin cayı olduğu için. Neyim çip? Çünkü Trapiska'da bir adam olan için neyim oluyor? O dine şon cayı deyip bağlanır çıkarıyorlar. O ne bu yaşayış mı ondan? Niye gitmeli? Sığanlarla bizimkiler gidip yollarda yaşasın. Türkiye'de 10 yıl yaşayan ama şolarım o yaşıyor. Türkiye'de sığanlar ama o yaşıyor. Onun bizimkilerden. Tamana mut. Hemen orada da pultula uçuyorlar şu Türkmenistan'da. Araplar bay. Arapların yurdunda şon yanak. Hükmetin nefti kağıdı satılıyor. Adaletli paylaşıyorlar. Paylaşılıyor. O devletin baylarını adaletli paylaşıyorlar. Misal için padişah var. Temel padişahın cüzüne giden o padişah oğlan bay. Başına yapsın neme. Şunun için paylaya adaletlice. Bizimki neme ağaç yerde gidip. Güljahan ve Bahar beren maglumatlarınız, beyan eden garaşlarınız için köp sağ olun Azatlık Radyosu'nun Dünya Türkmenleri Gepleşiğine katnaşıp. Sizden sağ olun. Sağlıkta görüşelim.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.